Turkmenistan'a kart paylaşma hizmetleri arkalı tomoş edilen emeli hemra televizyon kanalları petiklenni. 16. yunan başlap Turkmenistan'a kart sharing, yagını köp bolmadık pulu Rus telekanallarını tomoş etmege ve video hizmetlerine girmege ruhsat veriyen bir kanun usul petiklenni deyip Turkmen nokot ne yüz neşir haber veriyar. Neşir Turkmen Telekom Elektrik Aragatnaşı kampanyasına yakin bir çeşme salgılanıp kart paylaşma hizmetler arkalı tomoş edilen satelit televizyon kanallarının tehnik nesazlık sebebidel Rüyete piyetiklerinin haber veriyor. Satelit arkalı yayılma verilen telekanalları adatçı ya DAP bulun çanak antenaları arkalı ya IPTV hizmetlerinin üstüvülen ya da mesela çanak antenalarını ulanmak arkalı Rusya'nın telekarta ya da Türkiye'nin Digiturkiyalı providerlarının TV kartlarının üstüvülen ya internet arkalı ya da kart paylaşma hizmetleri arkalı tomuş etip buluyar. Çanak antenaları arkalı önlün ve refiri verilen televizyon, televizyon kanalları tomuş etmek için ulanıcı satellit signallarını kavul edici tuner ýaly edici enjam ulanýar. Bu usuldan peýdalanmak üçin ulanyjy çanak antenasyny we kabul edici enjamy satyn almaly bolýar. Töleksiz bolan soň TV kanallary hödürlenýän bu usul türkmenistanyň häkimetleriniň gatnaşmagy netijesinde ýyllar boýy çäklendirilýär. Häkimetler bu usul arkaly efiri berilýän telewizion ýa-da radio kanallaryň sanyny aňsat gatnaşyp bilmeýär. Diňe raýatlardan çanak antenalaryny aýyrmagy talap edip bilýärler. Çanak antenalary arkaly kabul edilýän çäkli satelit telewizion kanallarynyň tapawutlukdy häkimetler yerli aragatnaşy kompaniýalar tarapynyň raýatlary hödürlenýän IPTV kanallaryna berk gödäwçilik edip bulunjylar üçin özleriniň makul hasaplan kanallarynyň efiri berilmegine makul däl hasaplan kanallarynyň bolsa efirden aýrylmagyna gatnaşyp bilýärler. Meselem Russiýanyň Telekarta Sputnik kanallary bilen üçünçülik provideri Russiýanyň çägini Sputnik kanallaryna efiri berýär. Ulanyjylar telewizion kanallarynyň bukçylaryny dürlüp bahalardan aýlyk ýa-da ýyllyk satyn alýarlar. Maglumat üçin Russiýanyň Telekarta Sputnik kanallar bilen üçünçülük hyzmaty Moskwanyň Ukraina çözmegini ýa 2020 2022-nji ýylyň mart aýyna CNN International Deutsche Welle we Frans 24 ýaly gurmatary ýurtlarynyň kanallaryny efirden aýyrdy. Indi Türkmenistany petiklenen kart paýlaşma hyzmaty nähilişdirýär. Meselem Russiýada kart paýlaşma hyzmatyny hödürleýän taraplar kanuny ýagdaýda aýdaly Russiýanyň telekarta telewizion hyzmatyna abonent bolýar. Kanuny ýagdaýda telewizion kartyny ýazylýarlar we öz kartlaryna telewizion kanallary ýörüýte goşunlaryň üstü bilen tölölü görünüşdü 3-cü taraplar bilen Bu buýuk kanum usuldan tutmaýan çägini ýa-da dünýäniň islenlik günjüğüne peýdalanmak üçin ulunujylar ...internete bağlıyan tuner satın alırlar və köpdən istifadə halatı yürüdüb qoşunduların köməyi ilə paylaşılan kartlardakı televizyon kanalları tələbli görünüştü. Yəni qaraqçılıq yolu ilə tomaş etmək imkançılığını əldə olurlar. Türkmenkod nəşriyyə Türkmen, neşir, Türkmen fana kart paylaşma xidmətləri arxalı hödürlənən telekanalların aylıq bahasının 15-20 manat aralığında olduğunu xəbər verən anhaydıl şol serverlər headquarter və yurdun çağırını pıtiklini deyib nəşri yədir. Rusiyadan hydrelanyan kart paýlaşma hyzmatlaryndan peýdalanyan türkmen wefanda rus mediýasyna tomaşa edýänler, şeýle oturyş bilen rus türkmen maglumat giňişligine belli bir derejede täsir etmek mümkinçiligine eýe bolýar. Türkmenistanyň öýudynyň älem TV, Hemraw ve online telewizion operatory, ýa-ne telekart ulgamynyň ýady, Türkiýanyň DigiTürk ulgamynyň türkmen ekwivalenti, ulun uzullary Ýewropanyň, Aziýanyň, Şoltanyň, Russiýanyň, Türkiýanyň, Öwzbegistanyň we Hindistanyň 124 telewizion kanalyny hydrelýär. Türkmen medpugutuna görä Älem TV yerli ulunjulara aylyk 40 manada sady, 50 manada VIP bokçularyny hödürleýär. Bu arada Türkmen Nokot News nesri häzir kwota Türkmen sanly ulunjularyň Express, Sevsen Sputnik bilen bir hatarda Hotbird Sputnik telekanallaryna da tomoşa edip bilmeýänliklerini habar berýär. Maglumat üçin adysa Hotbird satelit ulgamy Adatik Radyosu'nun radio, radio kanalını hem efiri veriyer. Hedir ki vaatda Turkmenistan'a ulancılar sesini gradusda Ekspres ve 13 gradusda Hot Bird Sputnik telekanallarına tomoş edip bilmeyerler. Adımlar Adatik Radyosu'nun efirinden hem mahrum edildiler dip neşir yadiyar. radiosi Radyosu öz efirinin Hot Bird arkalı Turkmenistan'a eliyeterli ulan bağlı yağdayları ürünmeyaga çalışiyar. Turkmenistan'ın hükümeti öz rayatlarının söz adatlığını, metbuot adatlığını çeklendirmekte yy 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 ýerlerini wagt etmek bilen borçlandyrylýar. Türkmen mediýasy diňe Berdi Muhammedowlara taýyplamakda tanqid edilýär. Ýerli gepleşiklerden beý bolan raýatlar hususan Russiýa türk dillerini efir berýän telekanallara tomoş etmegi taýlap bolýarlar.